Korrupsiýa boýunça halkara hasabatda Türkmenistan regionuny iň izak orny eýeledi. Transparency International urumosynyň korrupsiýa boýunça ýaýradan soňky hasabatyna Türkmenistan Günnäwir Ýewropa we Merkezi Aziýa regionuny iň izak ornyna ýerleşdirildi. Bu regionu jem 19 ýurt, şol sany Merkezi Aziýa ýurtlary, Günorta Kawkaz ýurtlary, Russiýa, Belarus, Ukraina, Balkan ýurtlary we Türkiýe giridilipdir. Dünýäniň 180 ýurdunyň arasyna Türkmenistan korrupsiýada geçen ýyl kysyndan 4 diş pese gaçyp 165-nji oruna ýerleşdirildi. Gurumanyň 2019-njy ýyl üçin çap eden soňky hasabatyna görä Günnäwir Ýewropa we Merkezi Aziýa ýurtlary häkimiýetleriň çäkli bölünşigini, döwlet sirişdelerinden saýlaw maksady bilen hyýanatly peýdalanylmagyny, bähbitleriň çaknyşmagyny we syýasy partiýalaryň gümürtük maliýeleşdirilmegini başdan geçirýär. Transparency International Türkmenistanyň korrupsiýanyň ýagdaýyna bu ýyl 100-den 19 bal beripdir. Geçen ýyl 20 bal beripdi. Transparency Internationalyň soňky hasabatyny regionda ýerleşýän köp ýurtda suwut garaşsyzlygynyň hemde media azatlygynyň bökdelýändigine üntü çekýär. 23-nji ýanwarda çap eden soňky hasabatyna görä Günnäwir Ýewropa we Merkezi Aziýada häkimiýetiň aýratyn şahslarda jemlenmegi hemde döwlete ýeçilik iň uly problema bolmagyna galýar. Eger de syýasy liderler halk bähbidini ileri tutup açaçanlykda nusga bolsalar, diňe şonu korrupsiýa bilen netijeli görüşip bolar diýip hasabatyň regiona bagyşlanan bölümini aýdylýar. Regiona girdilen Possovet ýurtlarynyň arasynda korrupsiýa garşy görüşmekde iň öňde barjy ýurt Gürjistan bolup, ol dünýäde 44-nji oruna ýerleşdirildi. Dünýäde korrupsiýanyň iň az ýaýran ýurtlary Daniýa, Täze Zelandiýa, Finlandiýa we Singapur bolup, olaryň ýetişigine 100-den 87 we 85 aralygyna baha berilipdir. 180 ýurtda korrupsiýanyň ýagdaýyna syn berýän hasabaty taýýarlamakda 13 aýry institutyň geçiren barlyklarynyň we maglumatlarynyň peýdalanyldy. Gurumanyň geçen ýylky hasabatyna Türkmenistan 161-nji oruna ýerleşdirilipdi. Bu sanlardan çen tutulsa geçen bir ýylyň dowamyna Türkmenistanda korrupsiýanyň ýagdaýy öňküsünden ýaramazlaşdy.